Din ugurda gezmeklik, din ugurda zähmet çekmeklik, külen Yslama görä, Kurana görä, sünnete görä ýaşamaklykdan maksat näme? Esli ola şuny düşünmeli ki din ugurda gezmeklik iki body bar. Bir bar wezaýfe şahsi bar. Her kimiň öz etmeli işi bar öz hakynda. Bir bar wezaýfe içtimai bar. Daş-töwereň hakynda. Iňki özüň gowy bolsaň bolýar, halk bilen işiň bolmasyn. Şu Hudaý Taala bilen pygamberimiziň din diýip iberen zadynda, getiren zadynda şuň dogry ortasyny bölseň, özüň gowy bolsaň gowy, halk bilen näme işiň bar, şu özüň gowy bolsaň gowy, şu heniz şuň penja dersedi. Halk bilen näme işiň bar? Halk bilen işiň bolmaly seň. Ýogsam sen heniz ýüzden ellisini bitirmän galan adam. Din ugurda gezmeklik namaz okaýarsyň, araza tutýarsyň, zekatyňy berýärsiň, zikr etýärsiň, Kuran okaýarsyň, sakgal goýýarsyň, hejabyňy raýat etýärsiň, diniň gürrüňini eşitmäne gitýärsiň, şoňa meňzeş ders okaýarsyň, tälim alýarsyň. Şu öz hududyňda çekilýän zähmetler nämeden çürim? Sen öz musulmançylykda ýaşamadan çürimş. Şo bu zatlary ýaşaýyşda bolmasa, sen hotba-hot musulmançylykdan çykmaklygyňa sebäp bolýar. Namaz bolmasa şeýtan saňa musallat bolýar. Hudaý Teala syrahatan Kuranda şerigata görä bolmadyk adam başyna näme geler diýipdir? Şeýtany oňa musallat eder diýýär Hudaý Teala. Wa men ýaşa an zikrir-Rahman nuqayyid lehu şeýtanen fehuwe lehu karin. Amaly dinini etmeklik şundan çürim ki şeýtan saňa musallat bolmasyn we sen Hudaý bilen pygamberiň ýolunda sabyt gadam durmadan çürim. Onda Rabbim Allah Taala näme diýýär? Wa men ýaşan zikr-Rahman her kim özün kör etse, özün körlüge ursa, özün bilimsizlige ursa, näme hakynda? An zikr-Rahman Allahny ýatlamaklykdan, namazdan, namaz jemaatdan, din diýanete görä bolmaklykdan, Kurana görä bolmaklykdan, özün kör etse, özün körlüge ursa, bilimsizlige salsa, Allah näme eder diýýär? Şu dünýäň gürrüňi. Nuqayyir lehu şeýtan, Allah oňa bir şeýtany biz musallat ederis, bir şeýtany oň başyna töňkäris diýýär. Fehuve lehu karin, ol şeýtan gelip o bilen dost bolar diýýär. Jyn içine girjek, şeýtan içine girjek, ony hakgaý şeýtan bar öz ýoluna alyp gitjek diýipdir. Pes onda biz Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna görä şu dünýede bolmaklygymyz nämeden çürim? Bir ýüzden ellisi şike biz özümiz ynsan bolup ýaşamadan çürim. Sen bar hem çyn bir gawy adam bolup ýaşamadan çürim şu zatlar. Owal şo biziň özümize gerek. Ikilenji bölek näme? Ikilenji bölek şi, kesen başdaky musulman doganlaryň fikirini etmeli. Ajyň garnyny doýurmaklyga, ýalaňaça köýnek geýdirmeklige, ýoldan çykanlary ýola girdirmeklige, şoňa meňzeş haýsy bir kemçilikleri düzeltmeklige biziň zähmet çekmekligimiz wezipesi. Allah Taala şuny sure Wal Asrda kasam içip aýdypdyr, Wal Asr kasam bolsun ikindä, innel insane lefî husr, hemme ynsanlar betbagtçylyga çümügli, illa meger bir imanly erkek zenanlar eke, amenu we amilus salihat, Iman getirip amaly salyh etýärler, özi gawy. Boldumy? Ýok. Yzyndan we tewasaw bil hak we tewasaw bis sabr, jamada hakyň ýöremekliginden çürim, dogryň ýöremekliginden çürim näme etýärler? Zähmet çekýärler, kynçylyklar berdaş etýärler diýipdir. Onsoň şo taýdan özüň gawy bolsaň bolýa, Halk bilen näme işiň bar diýmeklik Rabbim Allah Taalanyň Kuranda Sure Wal Asrda gasam içip aýdan kebine ters musulmanlyk. Ondan şu taýda näme diýmeli? Özüm-ä gawy, halkyň gawy bolmaklygyna zähmet çekmeli men, özüm telekeçilikden gaçyp, halka-da bara hem telekelikden gaýtarmaklygym meň wezipem diýip düşünmeli musulmanlyk. Oňa mundan näme? Mundan men şu gürrüň berip otyryn. Sen hem oňa mulagat etýäň, oňa barýaň, oňa zat etýäň, oňa haýyr ýetirýäň, oňa sadaka berýäň, oňa üşür berýäň, oňa zekat berýäň, oňa bir zat etýäň. Bulardan-da biziň hiç wagt ýene halkdan marahym hantamaçylygymyz bolmaly däl. Ýa halky hedaýat etmeklik biziň maksadymyz däl. Belki biziňki enjam wezipe, hedaýat kimiň elinde? Allah Taalanyň elinde. Hedaýat biziň elimizde däl. Hatda hedaýat pygamberiň elinde däl. Pygamberimiz Hudaý Taala näme diýýär? Leýse leke minel emri şeý diýipdir. Hedaýatdan şyn ýaljak zat seňede ýok diýipdir. Pygamber hem hedaýat edip bilmeýär. Pes onda onuň maňa gürrüň bermeklik, halkyň hakyna zähmet çekmeklikde ýene-de öz hedaýatyňda dogry durmaklykdan çirim gerek. Şo sen halka aýtmasaň, halka diýmeseň näme etýärsiň? Özüň gaýralaýarsyň. O zaman şo taýda musulman dogan şu iki wezipäni bileje bitirsek, hem özümiz gaýym durup, gaýym durulmaklyga zähmet çeksek, Hem özümiz bara hem düzelip, halkyň düzelmekine zähmet çeksek, Allah Taala Rabbymyň hem şu dünýede, hem o dünýede nusreti bize gerek. Rabbym Allah şert edipdir. Kuranda ne kadar elfazda bar? Hurufa hurufa şertiye diýerler. Hudaý Teala in diýipdir. Eger diýipdir-de. Eger şeýtseň sen käwagt olanlaňa diýýäň-de, şony etseň men şuny berjek diýipdirsiň-de. Eger falany iş etseň men falany alyp berjek diýýäň-de sen. Rabbym Allah Taalanyň Kuranda şeý diýip şert eden ýeri bar. Näme diýýär o-da? Saňa Hudaýyň mededi gerek, nusreti gerek, kömegi gerekmi? Namaz bilen bolmaýar. Fakat namaz jemaat bilen bolmaýar, fakat araza bilen bolmaýar, fakat zikr bilen bolmaýar, fakat tilawat bilen bolmaýar. Näme bilen bolýar? Özüňäki gaýym durmaly, baýat gaýym durmaly. Emma Allah Taalanyň dinine kömekçi bolmaklyk gerek. Rabbim Allah'yň aýtýanyna gulak as. Ya eyyuhellezine amanu ey iman getiren adamlar, erkekler, zenanalar, In tensurullah eger Allanyň dinine kömekçi bolsaňyz, eger diýipdir Hudaý Taala. In tensurullah eger Allanyň dinine kömekçi bolsaňyz näme etjek ýa Allah? Ýansurkum Allah men siziň kömekçiňiz diýipdir. We yutebbit aqdamakum alyp barýan ýoluňda Allah men sizi sabyt gadam saklar. Çünki sen başga adamlaň sabyt gadam bolmaklygyna, düzelmekligine zähmet çekip ýardyň. Rabbim Allah Taala şuny gawy görýär. Behterin iş pygamberleň işini edip durduň. Şonuň berekedine Hudaý Taalanyň nusreti bar, mededi bar musulman dogan. Otam şu taýdan şu galat tefekkur ki özüň gawy bolsaň bolýar, halk bilen näme işiň bar? Ýok, biz halk bilen işimiz bar. O näme diýip? Şony Rabbim Allah Taala aýdypdyr. Şony pygamberimiz aýdypdyr. Pygamberimiz näme diýýär? Men lem ya'mur bil ma'ruf. Her kim ýagşa çagyrmasa, we neha anil munker, telekeden gaýtarmasa, leýse minne, biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmaýan adam pygamber biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Türkmen sada näme diýýär? Özüň gowasaň bolar, halk bilen näme işiň bar diýýär. Dogry pygamberiň aýdany ters. Sen ýa sure wal asra ters bilýäň. Allah talan gasam içip aýdan kebini söz. Otam şo taýdan özümizde gawy bolmaly, halk bilen işimiz bolmaly. Hä ýene bir zat bar. Halkyň edebini, ehtiramyny, sylagyny, hormatyny saklamaly bolar. Aýtmaly ýerde aýtmaly bolar. Aýtmaly tertip bilen aýtmaly bolar. Ýagşy niýet bilen aýtmaly bolar. Süýji niýet bilen aýtmaly bolar. Ýöne şunuň hemmesinde maksady näme? Şu jelesede men şuny düşündirjek bolup başyma gaýyp bolupdym öde. Ýene-de sen özüň hedaýatda durmaklyk maksat. Halka zähmet çekmekden-de özüň hedaýatda durmaklyk maksat. Men şo gürrüň beripdim, näme diýip? Şon Rabbim Allah Taala diýipdir, in tensurullah. Eger dine kömekçi bolsaň, men kömekçi diýipdir. Men dine kömekçi bolmasam, Allah maňa kömegi ýok. Onsoň şo taýdan başardygymyza görä inşallah taala oturyşda-oturyşda her wagtda şu dine kömekçi bolmaklygy her bir suratynda malyňdan, janyňdan näme etmek gerek? Şuňa inşallah ele-ýak çelmemeklik gerek. Rabbim Allah Taala şuňa görä näme tejaret diýipdir. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren erkekler, zenanalar Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim Rabbim Allah diýe men size bir tijaret kökedeýin şonuň peýdasy nagadar tunjikum min azabin alim azaby dertnakdan nejat berjek hem dünýäň hem ahyretiň azabyndan nejat berjek Hem dünýäň muşkilatyndan, hem ahyretiň muşkilatyndan nejat, nejat berjek. Näme etmeli Allah? Tu'minune billahi we rasulihi. Özüň Hudaý bilen pygambere görä bolmaklyk boldumy? Ýok. We tujahidune fi sabilillahi. Zähmet çekmeklik, jihad etmeklik, jihad mali, jihad jesmi. We tujahidune fi sabilillah bolsa gylyçlap hem uruşmaklyk Allahnyň ýolunda bi amwalikum we anfusikum mallaňyz bilen, janlaňyz bilen. Onuň üçin maly getiripdir Hudaý Taala. Bir adam daş töwereginde mal harç edip bilmese, hiç wagtda jandan geçip bilmer. Şo mal harç edilýär jan saklamadan çürim, he? Mal jan harç edilýär nämeden çürim? Abraý saklamadan çürim. Ol bir adam eke şu gün pygambere görä boljak bolup abraýyndan geçipdir. Şo bir ulakan gurbany berip bilen adam. Mowzudan çykmaýyn. Rabbim Allah Taala özüň gawy bolup, Gawluga zähmet çekmeklige tejaret diýipdir. Peýdasyna gadar dünýäniň ahyretiň perişanlygyndan nejat berjek. Teýýarmy inşallah taala? Şu taýdan towfik Allahdan dilemeli. Allah tebarek we teala sabyt kalamelerden. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.